Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň Mardiýan etrawyna ýaşaýan etnik türkmenler öýleriniň bu sebäplerleşen 200 ýyllyk gonomçylygyny Taliban häkimetleri tarapyndan ýykylma kopunyň awanyanyny aýdýarlar. Bu barada Owgan türkmenleriniň durmuşy barada habarlary çap edýän iri sosial hasaplar habar berýär. Maglumatdan ma'lum bolşuny görä Taliban ýolbaşçylygyny Owgan hökümetiniň yerli resmileri bu yerlerden owa huzurluk maksatlar üçin peýdalanyljakdygyny aýdýarlar. Etnik türkmenler şeýle çäreleri ýowuzlyk atlandyryp öz gonomçylyklarynyň ýykylmagynyň ýurtda hereket edýän kada kanunları da ahlak kadalarına da gavat gelmeýänini aýdýarlar. Hiç kim biziň sesimizi eşitmek isleýmeýär. Bize adalatly daraşyl diýip ata-babalarnyň mazaryny gorumaga çalışan bir etnik türkmen sosial hasaplarda sitirlenýär. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi Owgan türkmenleriniň meselelerini gönükdirýär. Gepleşigimize başda ýaşaýan asly Owganystany türkmen jurnalisti Şamerdan uly Murady gatnaşýar. Şamerdan uly ýa-ni ýakyna sosial ulgamlarda Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatyna bir türkmen gonomçylygynyň ýerli häkimetleri tarapyndan ýykylýanlygy barada ýa-da ýykylma kopunyň awanýanlygy barada habarlar peýda boldy. Bu barada video habarlar, video maglumatlar hem çap edilýär. Şu barada sizde nähili maglumatlar bar? Jowzjan welaýatynyň Mardiýan etrawynyň Hindikuş diýen owazyna, ýani şu sebäpinde ýaşaýan türkmenleriň bir gadymyň 200 ýyllykdan köp bolmaly bir gonomçylygy bar. Şol gonomçylygy Talibany arka edinip bir yerli ýaşaýjylardan biri, ýani Talibanyň himayetindäki adamlar gonomçylygy zordan türkmenleriň elinden alypdyr, ony weýran edipdir. Oňa garşylyk bildirse şol türkmenler owada ýaşaýan ýa sosiýetde ýaşaýan türkmenler garşylyk bildirse olary tutsak edip türmäge basypdyrlar. Şeýle zulümler dowam edip otyr. Bu Taliban häkimetini arkasyna alyp şeýle kynçylyklary döretdirler. Türkmenleri öz oturan ýerinden göçürmek üçin aladylar edilýär. Öňüm şeýle kynçylyklar boldy. Meselem Jowzjan welaýatynyň merkezinde de bir türkmen baýynyň ýerini elinden zordan aldylar. Talibany arkasyna alyp bir näçe adamlar. Ýöne türkmenler oňa garşylyk bildirdi. Hemmesi ayaga kaldylar. Protest geçirdiler. Sosyal medya arkaly kişetdiler. Başga ýurtlarda misal üçin Türkiýede ýaşaýan türkmenlerim sesini çykardy. Türkiýanyň hökümetine aýtdylar, başga ýere aýtdylar, şeýdip ol ýere alyp bilmedi türkmeniň ýerini. Ol Talibany arka edinýän adamlar. Ana şeýdip ýani edinetdilikler dowam edip oty. Demirgazyk Owganystanda şu etnik türkmenleri ýogatmak ýa-da gul ýani ýaşatmak ýer ýurduny elinden alyp nöker bir ýetim gul ýani ýaşatmak üçin çäreler görülýän meňriýär. Indi ýerde bagaty mesele çözülmeli. Indi Talibanyň edýän hereketleri bir tarapdan dini uğurdanam bu ne doğru mu kadiyen? Mesela başka milletlerde de Owganystanda gorumçylyga hormat goýulýardy. Ýöne türkmenlere gelende soňa hormat goýman onu ýykyp otyrlar. Bu 200 ýyllyk gorumçylygyny ýykmak iň aňry başda zulümdi. Diýersine ha zulüm edip otyr. Puluny elinden alyp urup ýenjip ondan soň ana hiç bir sesem çıkabilen yok, Türkmenler sesini hem çıkaran yok, bilişimiz yalak, hatta yerlerini elinden alıp başka yerlerde indi, ölsüne hem koymacak olup harekete başladı. Ondan sonra sol Türkmenlerin yerini elinden zordan alan adıma Taliban'ın Suudi, yani Suudiyesi, mahkeme değil ya. Taliban'ın kazisi bu senin yerin deyip dokument veriptir. Finansa. Onun 200 yıl beri o Türkmenlerin elindäki gonumçylyk bolsa oňa nädip bir senet berýär, nädip oňa ruhsat eline hat berýär, mana senin ýeriň diýip ol adama. Bu Talibany arkasyndan ýani arka edilen adamlara. Ata babasynyň bir gonumçylygyna Türkmenler hormat goýýardy, Türkmenler hukugyna gonumçylyga, hatta Türkmenler bu gonumçylygyň territoriýasynda çöp çalamam almazlar. Wahym ýer diýip Türkmenler. Hatta bir mal bakmazlar. Gonumçylygyň üstünde. Şeýle bir hormat goýýar. Ýöne häzir bu iş bizde diýipden onuň elinden zordan alyp oturmak bir iň bir zor goýlukda iň baryp duran. Onuň aňry zorluk bolmaly kadyp düşünýän mene fikirimçe. Indi bu waka etnik türkmenleriň ýüzüýiz bolýan birinji şeýle wakasymy. Sebäbi öňümürgede ýalňyşmasam 4-5 ay çemesi mundan odaram etnik türkmenleriň gonomçylyklarynyň ýykylýanlygy ýa-da olary ýykylma kopunyň awanýanlygy barada habarlar peýda bolupdy.
Hatta öňki gepleşiklerimizin birine sizin özüňiz hem muny belläp geçdiňiz, şu mesele üns çekdiňiz. Öňün bolupmy şeýle hadiseler ya ilkinji wedek bolýarmy? Bilşiňiz ýaly şol Goştepe kanal diýip bir uly kanal çekilip otyr. Eger ol kanalyň birinji tapar oturdy, ikinji taparna geçildi. Sol kanalyň uğrundan, ýani uğruna düşen bir türkmenleriň gonumçylygyny ýykdylar. Ýöne türkmenler oňa bir nägelilip o zaman bildirmedi, o wagt bildirmedi sebäbi indi bir milli gurulşyk, milli bähwetli, ýani bir il bähwetli iş diýip oňa garşylyk bildirmediler. Ýöne milli diýselerim, o ýerde türkmenleriň ýerlerini elinden alyp otyrlar, şol alan ýerlerine de ekrançylyk ýerlerine aldylar. O alan ýerlerine başga ýerem bermän otýar. Ondan soň şol kanalyň uğrunda gaty köp ýer bardy. Ol kanal geçde, bul düňe Awganistana däl, o taýda başga regionda ýerleşen ýurtlarda bir galla önüm, başga bir azyk emit önümçiligi o ýerden öner diýip şeýle pikirler bar. Çünki meýdan gaty uly da ýer. Bolsa altın gögörçek diýip türkmenler aýdýar. Altyna gögörmelde ýöne soňra türkmenlere yer berilmeli. Meselen türkmenler yer aljak bolsa satyn almaly. Türkmenler yer aljak bolsa ýokdur, yer töwzi yer paýlamak ýok, yer paýlaşygy adagan häzir diýär. Ýöne başga özlerine, ýani özleriniň himayetindäki adamlara talibanlar yer berip otýar. Yerli häkimetleriň adamlary diýdik-de şolar näme sebäpden mazaryk ya? Olar özleriniň şeýle talaplaryny nädip delillendirýärler Şamirdan ulan? Yerli häkimetleriň adamlary, olar yerli häkimetleriň adamlary diýse de bolýar, ýani yerli häkimetleri arka tutup şol türkmenleriň ýerini zordan alyp bular öň Zahir Şah Paşa döwründe, onun öň Nadir Şah Paşa döwründe şo ýerlere äkelipdirler olary. Indi şolar türkmenleriň ýerlerini elinin ýuwaş-ýuwaşdan alyp indi gonumçylygyna da el goýdylar. Gonumçylygyna alyp onu ekrançylyk yer etjekmiş öz diýişine göre. Olar diýýärmiş biz bu yer bizden. Onun üçin hem sol yerli häkimet diýelim. Misal üçin Jowzjan welaýatynyň Sudiýasy, ýani kaziýeti oňa şu senin ýeriň diýip hat beripdir. Çünki özüninki öz adamy bolandan soň soňa hat beripdir. Ol bir molla soladan däl, ol alýan adam, bir garamaýak adam, ana adamlar, bir adam däl adamlar. Ondan soň türkmenlerde bolsa kan şu dokumentli yer al, aýtdymy onu. Yer zat edinmän söýüp ýaşapdyrlar. Hatta şu ýaşaýan öýlerinde, howlarynda da bir dokument ýok, senet ýok. Bu sebäpden hem olar ana ýasama senet kursak, dokument kursak, düzedip yerlerini türkmenleriň elinden alyp otýar. Bu Bamyan welaýatynda da şeýle ýagdaýlar bolupdyr. Häzir hem bolýarmyş. Endina türkmenlere geldi nobat. Çünki ol şu kanal geçde o yerlerin ardyşy ýokurly ýa-da bahasy gymmat bolýar. Su bolsa diýdim her närseni gögörçek yer. Indi şu gonumçylyklaryň ýykylmagy, finansiýalmagy özüniň din wujdany, islam inancını ileri tutýan öňe sürýän Taliban häkimetleri tarapyndan näýe ýerine ýetirilýär? Birem şu türkmenler nähili garşy çykýar şu ýagdaýa? Türkmenler garşy çykdy. Türkmenleri eltip gapdylar, Taliban häkimeti gapdy, olary köpüne höle. Näde garşylyk bildirsin? Bir aýallar, zatlar, çağızıklar näde garşylyk bildirsin? Garşylyk bildirip ondan soň ýa-ni ýaşlylar bar, aksakallar. O aksakallar hemden bir ýaşy 70-80 baran adamlar, olar näme elinden geljek iş bar. Onu şonuň ýaryp zulüm edip otyr, edenetlik edip otyr. Bolmasa türkmenler öň talibanlar bilen talip bolan Awgan hökümetine garşy görüşdi. Bu türkmenler näde garşylyk bildirirler? Dünýä olary ýazgara otyr, şondan olar içen edip otyr da. Ana türkmenler barada da mana şonuň ýaly Türkmenistan bolsa mana türkmenleriň bir öňünem daha duýany ýetmedi. Häzir Türkmenistan tarapdan hiç bir himayet ýok. Ony özbeklere oňanak bir zulüm ediben bilen ýok dogry. Özbekler bar, Tajiklere, çünki Tajikistan'a barda Awganda ýaşaýan Tajiklere arka çykyp otyr. Ondan soň Özbekistana mana arka çykyp otyr. Özbekistan hatda himayet edip otyr. Dini nukta nazardan ol akida taýdan hem dini nukta nazardan bir gonumçylygy ýykmak näde dogry hasaplan ýa-da biziň düşünjämiz ýerdimizin däp desturmyzdan bolýar gaty bolup bir agyr zulümda. Eni dini nukta nazardan hem her molla bir zat diye bilemiyorum. Ben onun nähilsi dogry onu biljekde men onu ýani bir dini ogurdan kan bilýän zadım ýok. Indi şu hadiseleň bolup geçýän ýerleri, ýani şu Jowzjan welaýaty, Mardiýan etrawy, Awganistanyň haýsy ýerine goly ýerde ýerleşýär. Türkmenistan tarapdan, Özbekistan ýa Täjikistan tarapdan birim şu sebäplerde näçerek etnik türkmen ýaşaýar umumyň?
Sul Jowzjan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň tasvir 80% türkmenler. Jowzjan welaýatynyň 10 etrawy bar. Bu 10 etrawynyň aglawasyna türkmenler ýaşaýar. Meselen, Faýzabad diýe, Akdy diýe, Mürdiýan diýe, Meňejik etrawy, Garkyn etrawy, Hamýab etrawy, ondan soňra Kodedükkä etrawy, şu etraplaryň hemmesinde dünýäli türkmenler ýaşaýar. Takriban türkmenler Jowzjan welaýatynda 80% türkmendir diýip çakadylýar. Türkmenistan bilen çaklaşýar. O tarapy Garkyn Hamýab Türkmenistan bilen çaklaşýar. Türkmenistanyň çagynda Garkyn Hamýab etrawy ýerleşýär. Garkyn Hamýab etrawyna bilýän bolsa Amudaryanyň ham bolýan ýeri, bükülýän ýeri şu Hamýab diýilýär. Amudarya şol Hamýab etrawynyň ýanyndan aňy Türkmenistanyň içine bul gitýärdi. Onuň üçin şol Amudarya sebäpli ol Hamýab yani suwun bükülýän ýeri diýip adlandyrylýar. Iki etrap Türkmenistan bilen çaklaşýan, soň Kodedükkä etrawynyň bir uji Türkmenistan bilen eger ýalňyşmaýan bolsam çaklaşýan bolmaly. Ondan soň o tarapda ol Balk welaýatyny deşikçilerde etrawa umumyň 100% türkmen, anlaryň kelder etrawy bar, olana Özbegistan bilen çaklaşýar. Şamirdan ula şu ýerde esasy mesele gonomçylyklaryň nyşana alynmagy bilen etnik türkmenler aslynda nyşanadamy. Şolar nyşana alynýarmy ýa-da şu ýerdäki ýer gyzyklandyrýarmy şol ýerli häkimetleri. Şoňa men diýär, bolmasa ol aňyrda ýerkän eger ýer etjek bolsa aýtdym, azda gatyk köp ýer bar. Ýöne indana şol gonomçylygyny weýran edip türkmenlere gysyp görkezmek. Gonomçylykda näme, ony ýer edende näme bolar? Meselen ol bir näçe hektar ýerden köpdädir, köp bolsa bir 10 hektar ýa şeýle ýerdir köp bolsa. Ondan soň olaryň üýlerinden göçürjek bolup ýer. Owalardan çyksa soňra bir gaçar tezer İran diýer, başga ýere diýer gaçyp gitmeli bolýar-da. Hani şo edip çykaryp soň ýerlerini, hatda şonuň üý owalaryny elinden almak üçin alada edilýär. Bu meniň pikirimçe bu bir adam işide bir plan esasında bolýany meňdiýär, meniň pikirimçe. Ondan onuň geljegi näme bolar? Bu iň soňky gonumçylygynda ýene de şeýle gonumçylyklar weýran ediler, meniň pikirimçe we şeýle ýerler hem elinden alynar. Türkmenler ana bir ýaşap bilse eger şol bir dokumentsiz üýjaýlary bar, olam galçykdan ýasalan, şol üýlerde ýetim bolup, beýleki şu Talibanyň himayetindäki adamlary ýetim bolup ýaşap bilerler gelecekde. Olara gul ýany işläp, olaryň ýerinde işläp, çünki ýer hemmesi olardan bolsa, başgalardan bolsa, türkmenlerde ýer bolmasa, şonuň üçin işlemeli bolýar-da. Şeýle ýagdaý bolup biler diýip men pikir edýän. Bu kanal meselede bir ýönekey meselede bu uly güýç talap etýär o kanaly çekmek. Bu kanaly çekmek üçin bir ýerden bir uly pul gelmese, onu çekmek gaty kyn iş. Ol gaty agyr iş. Ýeke kanalynda başga ençe proýektleriň üstünde işläp otyrýar talibanlar. Gaty uly proýektler, hatda şol regiondaky ösen ýurtlaryň beýle proýektleri amala aşyryp bilen ýok. Indi 4 sanak bir molladan düzülen, ýani bir döwrüskapdan toplanan puly iýip ýören molladan toplanan häkimiýet näde munça pullary toplap bilýär, kanaly kurdurup bilýär diýen bir soragan bize çykýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe şol etniki milletleri bir ýetim ýani gul ýani emele getirmek, kemale getirmek ýa bolmasa şolary gul ýani saklamak üçin bu hereketler bolýany meňdiýär. Bu gelecekde bolban biler. Häzirki ýagdaý eger şeýle dowam etse. Sag bolun Şamirdan ulagy, gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin.